Russiýanyň uzak gün dowr sewitinde eskerler we meýletinçiler Komsomolsk şäherini suw joşmasyndan goraýan bendi saklap galmak üçin tagallay diýerler. Häzir çenli 12 000 golay adamyň öýüni suw bassy. Sewite goşmaça işçiler hem ýollanýar. Agyr ýağışlar sebäpli Amur derýasynyň beýikligi 9 metre çenli galdy. Russiýanyň Çeçenistan Respublikasynda janyndan içiniň amal aşyran hüjümünden soň hopsuzlyk işgärleri tewitde deriňe wiçlerini geçirýärler. Gurungy gidýän bomba partlamasynda 3 polisiýa ofiseri öldürildi. Hüjümçiniň içi partlaýjyly teristli ulogy Sunjeni trawynyň polisiýa darasynyň golaýynda partlady. Qırgızistanda iýun aýynda parlament tarapyndan wezipesinden aýrylan bir resmi açlyk elan etdi. Tursunbek Akun belli jenaýatçynyň türmeden wagtyndan ir boşadylmagyna ilteşikli ähli ýokary derejeli resmiýetiň işden gitmegini talap edýär. Akunyň özi Aziz Batukaýewiň boşadylmagyna we mali galplyklaryna ilteşikli bolmakda aýyplanyp wezipesinden aýrylypdy. Kosovanyň Demirazak günwatarynda Medeniýet Ministrligi mali kynçylyklary sebäpli Rim imperiýasyna degişli galyndylaryň gazy wagtyrys işlerini toktatmaly boldy. Arheologlar Rim imperiýasy döwri bina edilen ägirt uly diwaryň üstüne açmagy basarypdylar. Gürjistanda 600 000 töwereg mektep okuwçysyna tapaklaryň başlaýan güni ilkinji gedek muht okuw kitaplary berildi. Bu hökümetiň sowgady hökmünde edilen çäre boldy. Häkimet başynaky Gürji Arzuw partiýasynyň prezidentlige dalaş edýän kandidat ýurdun bilim ministri bolan döwri muht okuw kitaplarynyň berilmegi ugrunda ýörite programmany hem öňe süripdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.